والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Ve ol tor adamlar ike halka göz üçün mal sarf etýärdiler ve Hudaýa we kıyamata iman getirmeyin. Bu her kim şeytana yoldaş bolsa pes ne veyle yaman yoldaşdyr. وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا. Oşolara näme zerer we nuksan geler eger Hudaýa we kıyamata iman getirseler we Hudaýyň şolary beren rızkyndan Huda ýolunda sarf etseler, Allah tebarak ve taala olary ýaxşy bilýändir. İnna Allaha la yuzlimu misqala zarra ve in taku hasanatan yudâ'ifhâ ve yu'ti min ledunhu ajran 'azîmâ. Tahqiq Allah tebarak ve taala bir adamga zerre zulmetmez ve eger şol bir zerre ýaxşylyk bolup salih amellerden bolsa, şoň sogabyny näçe beraber eder we şol amelin eýesine özüniň fazly kereminden uly sogaplar berer. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Pes şu kafirlaryň hallary näjere bolar? Kıyamet gününde wagty ki biz her milletten şolaryň aleyhine gowa getirsek ve seni de ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu müşrikleriň aleyhine gowah getirdik. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا. Ol günde Hudaýa kafir bolanlar we peýgambere asi bolanlar arzu ederler şolaryny yer bilen ýeksan edilsedi we yer bilen beraber bolup gitsediler we olar Allah tebarak we taaladan bir şeýni gizlemäge başarmazlar. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Ey müminler! Namaza yakin barmaň mes halyňyzda. Ta okuyan zadyňyzy we agzyňyzdan çykýan kefi bilýänçäňiz we iniňiz haram halda hem namaza yakin barmaň ta gusledip iniňizi halal etýänçäňiz. Meger musafir bolsaňyz, gusletmekden ma'zur bolsaňyz o suratda tayammum bilen namaz okysa bolar. We eger siz meriz bolup suwa istemal etmekden aciz bolsaňyz ya musafiratda bolsaňyz ya da meydana oturup gelip taharatyňyz ýok bolsa ya hatunlaryňyza ýakynlyk edip iniňiz haram bolsa şu suratlarda täret kılmaga ya gusletmäge suw tapmasaňyz pes pak tofraga tayammum edin. Tayammum edeňizde iki eliňizi pak tofraga wurup ýüzüňize mesedin we ýene bir mertebe wurup iki eliňize mesedin tatyrsaňyza gelýänçe. Tahqiq Allah tebarak we taala afwetýän we magfiret etýändir. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. Aya görmedinmi? Ol tor adamlar ki özlerine kitaptan sehm berilipdi. Olar hidayeti terk edip zelaletni gumralygy ihtiýar edip alýarlar. Bu ihtiyarlar sizi de hak yoldan gumrah etsinler.